Hakikaty görkezýän açky. Kän garaşdyňmy? Yok, men sana ömürmekten çağrışmanı kalıyor. Bak. Dogurdan hem garaşardyňmy? Araşlarının tek sana. Bärde maňa kän olan araşlarlar. En tek aňryňa bir geçeýin, ondan garaşmany görkezlerinde. Gyrmat baňa seredäýdi. Yok, utanýan men sen gözüňe seretip bilmeýän. Senin tek susuz getiren. Maymun ne dernin tek seni. Ejem jaňa diýe gitmer boldum. Akşam habarlaşaýak bolýam. Böyle. Ejem jaň saada diýip tapan gyýdan adam şumy? Ýöne açykara söz ýok. 4 kuly. Sebäbi olmaýagdaýda. TikTok'a ýar ýa-da tuýulam. Nomara sen aýdym mara. Ýera boldy. Döwran zana bir. Vay kısma. Kalyanskan bereydi. Döwmek bayan bilýän ýüreklük Ola bara. bileňe kömek aýdýan aýtan ha. Bilýän. Şuýta nurlan ha. Evet. Şoňa gidip kalyanskan berjege men diýänmen. Bular TikTok üçin edýän o. Like almak üçin, prosmotr almak üçin edilýär bular. Pulum bolsa gidip 10 bak gözden ördün döner yiyecek o. Men mi kalyas kalp berjek? Bular vara şow üçin, like almak üçin. Düşündüňmi? Killeňe garo boyun wada. Döwransan. Ne diýor aýyn gardaşym? Sağa garaşyp duranlar ejek tarpynada barýan kalyas kalp film. Bolýa, bolýa da. Alayna, awol Bolýa. awol. Baylaçının elini samamança. Elim gezmece. Canım anam ne gerek eline can ettim hiç elin almadım. Ala dettirýän balam seni. Düşünmedim ece näme diýän? Ne gerek eline can ettim almadın diyen ala dettim diyen. Balacığım gözündeki aynacını ayırlayla. Ayır balam gözündeki aynan. Hiç kaçar ecelerin yüzüne maşka bolýan näler ayır çağır.